Salam vatandaşlar. Salam Serdar abi. Esenlikler yurttaşlar geçýärsiňiz. Serdar abi bugün goşadyrnak içindäki garaşsyz Türkmenistan hakynda birazjyk gepleşik geçireli. Öýdara bir öz görüşlerimizi Türkmenistanyň üstündäki görüşlerimizi bir ikiçek gürlüňdeşlik edeli. Bu has doğrusu Türkmenistanyň garaşsyzlygy näme derejede garaşdy bolanlygy gaty zerur gepleşik bu gaty zerur bilinmeli zat her bir Türkmenistan watandaşy üçin bilmeli nimeleriň biri bolup dur häzirki wagtda. Şonuň üçin biraz üstüne öz pikirlerimizi, görüşlerimizi bir gepleşik geçireli diýip bir ara jemlendik iki bolup. Türkmenistan 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda öz garaşsyzlygyny öz garaşsyzlygyny öýlan etdi diýilýärdi. Etdim hakykatdan buny bütün dünýä nemesinde, dünýä derejesinde tatsyban görüli. Ýöne bu sözde garaşsyzlyk häzirki wagtda Türkmen halkynyň başyna düşüren günlerini näme derejede Türkmen halkynyň başyna näme derejede gün düşürdi we näme teňit derejede öz siýasatyny garaşsyz ýagdaýda alyp barýar diýilen nämäni üstünde gepleşik geçireli. Serdar 91-nji ýylda Beýik Saparmurat Türkmenbaş diýilýärdi ýa-da goşadyrnak içinde beýik sözünem goşadyrnak içinde aýdýan sebäbi ol halkyň nemesine ornaşylan soň biz şo döwürde neme dip öňüne sok. Şoň üçin beýik sözüni aýdýan bärde. Beýik diýmek ol dogry elbetde gelişiksiz söz. Goşadyrnak için aýdylmaly söz. Saparmurat Ataýew Saparmurat Niýazow döwründe 1991-nji ýyly garaşsyzlyk öýlan edildi diýilýär. Ýöne Türkmenistanyň şu ilkinji prezidenti ady geçýärdi. Ýöne Türkmenistan garaşsyzlyk nemesini jarnamasy kabul edilende ýa garaşsyzlyk kodeksi ýazylanda şu diňeje Saparmurat Niýazowyň ady geçýär. Ýöne garaşsyzlyk nähilek derejede alınýar we garaşsyzlygy alma uğruna kimler göreş alyp bardy. Şo döwür şol wagtky hökümet adamlaryndan. Bulaň içinde diňe Saparmurat Niýazowyň ady geçmeler, ýöne şoň adyny görkezýärlerdi. Şo wagtyň adamlaryndan ýa-ni Barys Şykmuradow dämi şu daşary işler ministri bolan. Ondan kim bolan Barys Şykmuradow onu bilemok, adyny biljekler häzirki wagtda. Ýöne Türkmenistanyň garaşsyzlygyny diňe şol Saparmurat Niýazow garaşsyzlygy almagyň uğruna görüş alyp baran diňe Saparmurat Ataýew Niýazow diýip aýdylýar, geçilýär. We häzirki wagtda da şol nemeler halkyň arasynda şol neme bilen bakylýar, şol göz bilen seredilýär. Indi garaşsyzlygyny alla diýeli häzirki wagtda dowam edip dur. 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda garaşsyzlyk alynan we ondan soň dowam edip gelindi we bir küçük ýyl Gurbanuly Berdimuhammedow goşadyrnak içindäki kursy başynda oturan wagtlary, ýani prezidentlik wezipesinde oturan wagtlary bu 27-nji oktýabry 27-nji sentýabra geçirdi garaşsyzlyk gününi. Ýani bu diýmek näme diýmek? Ýani Saparmurat Niýazow wagta ay günleri nemen hep aylaryň hepdelerini öz ejetiniň adyna ýa bolmasa ýene şoňa mezeş nemeler başgaça ütköşük atlar bilen çarşyldy. Aýlary şol wagtyň özünde hepdelerem ýa günlerem çarşyldy dämi? Oha. Indi garaşsyzlyk alynandan soň nähilek derejede işler alyp barlyny ýurdun içinde garaşsyz Türkmenistan bolup nämeler edildiğini içki siýasatda, daşarky siýasatda. Yani bu garaşsyzlyk diýmek nähili zat? Yani garaşsyz bir döwlet, islenlik bir döwlet garaşsyz bolanda öz içki siýasatlaryny we daşky siýasatlaryny nähilek derejede alyp barýarlar. Diýilen soraglar ortaga çykýar da Serdar abi. Öz pikiriňi aýtsaň men şeýle bir giriş ýap berdim.
bildigimden. O. Şimdi garaşdyrlyk sözüni o şol Niyaz aldarky bilen döwründe diňe şol alyp berdi türkmen halkyna diýip halktaýarlar näme. Media indi şu ta şowat döwlet mediasynda telewizorlarda, radiolarda ýylyna maktap görüňe diýerler. Aslında garaşdyrlygy bir adam alyp berip bilmäne mümkinçiligi ýok. Şimdi soňky döwür azık düşünjämiz ýitlen soň şöyle düşünýär-de bir adam alyp bermäne hiç hili mümkinçiligi ýok. Ony edem bir giden millete bir ýurdun yurttaşlaryna diýip aýdýanda garaşdyrlyk üçin aslında yani erkin beýleki söz onuň erkin özbaşdan erkinlige çykmak. Yani diňe ýurt bähwitli diýip aýtýarlar, indi şo sözem goşdan boljak da. Diňe halk şol halk bolup jemlenip birlik bolup agyrlyk däldi, birlik bolup ýazyjy ýazsa eskeri eline ýara alsa ýaşlary erkinlik hak hukuklar üçin görüşse, ýani teknokratlara, döwlet işindekiler ýene öz urundan alymlar, bilimler hemmesi jemlenmeli-de garaş ýani erkinlige çykmak üçin. Ýani garaşdyrlyk beýleki söz-de. Şöyle düşünýän şu garaşdyrlyk sözüne ýady bolnanda ýa alındymy edi. Aslında şu aterede sol bir garaşdyr däl. Integem biziň ýurdumyz şol esasy agramly we orfara bagly bolup durda. Bir gapdandan Hatayam gerek bolsa nemesini diktator edip Slowakiýasyny Talibanlar aýdan etdirip gerek ýerlerinde garaz. Arabistanam ýene şonuň ýaly biziň ýurtda öz wekilleri üçin. Indi stadionun garaşdyrlygyň indi öň ýermesine diýip bellenýär bolyn alda kösen döwründe Bermuhamed geçen ýyl şonu tentýär geçirdi, tentýäň ýermesinde. Bu ýyl ýene şonuň ýaly etmeli ýetinde bolar. Bir küçülükde geçirdi, değil mi şunu? Hawa. Şunlara boldy indi dolýarmy şu. Bu soňyndy stady taryh ötme häsiýetler bar da bir. Sahasalar rahat eden, yaramaz hükümet diýip aýdyn, yaramaz hükümet. Yani diňe öz wagtynda alap beren hükümet. Halk bilen öz arasyny açan hükümet diýip aýdynda, diňe öz wagty üçin taryh ötürdi. Bu döwlet şekilli döwletlerde bu beýle bolan o has irraky taryhlardan bütgeden oklar. Şo döwrüň hökümetiň, döwletiň bolsun ýalňyşlaryny boyuna alýarlar. Şonu düzeltmek uğrunda bolýarlar. Gaýdyp şeýle ýalňyşlar bolmak ýaly içeden işlenýär we köpçüligi ýeterli. Bu taýda bolan taryh ötme sebäbini men täze gelenine şu wagtky Serdar atly iktidar diýip aýdyn-da. Öz taryhyny ýazmakçy bolýar-da. Bir gahrymançylygam alar gerek bolsa arkadaşlarym bolar we garaşdyrlygyň gündäm ütkeder. Muny ýoş etýärler-de bu özüni halka tanadyp näme diýip aýdyn. Beýnisinde oturjak bolan halkyň beni kabul edin, ben siziň taňryňyz diýär-de. Bir kitap okapdym. Karol Umer Dazdastoyt Karol diýär. Öňkü iktidar ölle, täze iktidar gelýär-de, şonuň kanunyny başlaýar-da. Aslında bu diňe öz üçin ýani hökümet tähwitli hereketler da bular. Şöyle düşünýän. Şimdi 27 sentýabra geçirmeginiň asıl sebäbi näme diýip aýtsak ne şu ýerde bu 27 sentýabra geçirmegi uje sen diýmek bolýar, sen Türkmenistanyň garaşly däl diýmek bolýar da. Bunyň sebäbi sebäp ýok, sebäp
buna mesela getirmeyene sebep yok. 27 sentyabry geçirmek demek sen garaşsyzlygyň yok demek bol yani bu asasan görnüp dur. Seger kellesini işlet bilýän adam üçin asasan görnüp dur. Sen näme üçin geçirjek yani 27-nji oktýabrdan 27 sentyabra garaşsyzlyk gününi. Sonra çykýardy. Diňe onu ütgetmediler. Sen garaşsyz diýmek bolanok by. Hatda sen garaşsyzlygyň ýok, bir ýeriniň eline bagly diýmek bolýar häzirki wagtda. Men onuň nemelerini geç düşündirip berjekine sebäplerini. 12-nji ýanwar bardy, ýani milli hatyra matam güni, Göktepe galasynyň syrylan güni. 12-nji ýanwary ozal bellenip gelinýärdi 12-nji ýanwar. Ýöne şu 12-nji ýanwary ýatyrdylar. Yani näme üçin ýatyrdylar? Yani 12-nji ýanwar yani bir istemek bol garaşsyz bolan döwletiň ýa-ki döwlet derejesinde bellenip gelinýän nemesi bolýar. Istemek bol garaşsyz döwletlerde bolýan zatdy. Edilýän bellenilýän zat ýa-ki döwleti agyr hoop awanan nemeleri ýa bolmasa öz başlaplyga çykan güni ýa ýene şoňa meňzeş günlerini döwlet derejesinde belli bir gün berilip ütgedilmesiz kanuny esas onuň kanuny goşýarlar ýa-ki kanunlaşdyrýarlar diýsem has dogry bolar. Sebäbi ütgedilmesiz bolýar. Bu döwlet derejesinde alınıp barylmaly nemeler bolýar-da. Hatyra gün mesela maýdalyna. Hatyra günü ýok, ýatyrdylar şo hatyra günü. Bunu ýatyrmaklarynyň sebäbi sen Türkmenistan öz başlak däl. Yani garaşsyz bolsa boluversin ýa sözde garaşsyz ýöne garaşsyzlyk, erkin garaşsyz hereket edip bilen o Türkmenistan. Kimiň eline Türkmenistan? Ruslaryň eline. Ol hemme aýan zat. Ýöne sözde garaşsyz adyny häzirki wagtda propagandaň ýollary bilen türkmen halkyna ýetirip oturýarlar. Yani bu garaşsyzlykdan türkmen halkynyň hiç biriniň gören nemesi ýok häzirki wagtda. Garaşsyz, erkin garaşsyz duýgusyny hiç il halk bolup hiç bir halk duýup bilmedi şonu. Yani sen garaşsyz bolsan sen aýryp durap özü garaşsyz bolmaly, kim erkin bolmaly we öz ygtyýarly bolmaly. We sen garaşsyz boljak bolsaň, bu garaşsyz bolmak ansatda elbetde ýöne garaşsyz etdiler biz söz etdiler garaşsyz. Yani sen garaşsyz boljak bolsaň ilki bilen sen ýurduň içinde ýa-ki döwlet derejesinde Türkmenistanyň garaşsyzlygyny 92-nji ýylda gazanan bolsa, şu 92-nji ýylda garaşsyzlygy gazanan günü bilen deň hatarda ýurduň içinde reformalar geçirilip başlanmaly. Sen garaşsyzlygyny suwd edýän nemeler, ýa syýasy reformalar, ykdysady reformalar we ýene şoňa meňzeş nemeler geçirilmeli, işler geçirilmeli. Sen sebäbi garaşsyzlyga çykýan, öz başlap bolýan we hiç bir döwlete bagly däl bolýar. Ýöne gynansak da häzirki wagtda şonu edilmedi şo nemeler, reformalar we garaşsyzlyk diýilen zat ýa-ki döwlet derejesinde bolýar we halkyň şoňa garaşsyzlygy almagy ugruna halkyň hökmany ýagdaýda goşandy bolmaly. Ýöne häzirki wagtda türkmen halkynyň şoňa goşandy barmy? Garaşsyzlyk alınan nemesi gününe 91-nji ýylda garaşsyzlyga çykalanyna şoňa türkmen halkynyň köpçülikligiň goşandy barmy diýilen sorawlar çykýardy. Elbetde ýok türkmen halkynyň goşandy. Onsoň nädip sen garaşsyz bolup bilýän, bu döwletde garaşsyz bolup bilýän. Öz başlap bolup bilýän Türkmenistan bolup. Türkmenistan ýurt derejesinde. O neme daýynda şo dogry bile kestin. Şol tarihte garaşsyzlyk diýen tarihli neme diýýärler. Ýok şol tarih, garaşsyzlyk tarihi täbi. Indi garaşsyz bolanda indi bir revolýusiýa geçirýän zaten ütgöşme, özgöşme geçirýän-de öňkü düzgünde men ýaşajak geldik ýa-ki bella kestin syýasy reforma içindäki düzgal il wagtly diýip endi reformalar geçirmeli bolýar ýani yerli ýaşaýjy yerli ýurtdaşa peýda bolan reformalar geçirmeli. Şol hiç gaýsy edilmedi daha soň ýani gaýsyňa garaşsyz sen bolup bilen wagtda ýene şoňky düzgün bilen bir kytabyň ýüzüniň abloşkasyny fasadyny ütgedenler ýene şo düzgünde gitýän bolsa bolmady şol. Ýa-ki bir taraply bella kestin bilen biziň ýurduň içinde nähili diýip aýdyn şol Göktepe'niň galanyň synmagy ýa-ni şo taýda uruş bolandygy hemmegisi bilýär ýurtlaşa. Bilýär ýöne şonu özüniň nähili diýip aýdyn erkinligi alınan gün diýip
hiç hata eden yok yani köpçülük bilen yok sonu. Bunun halkı yurdun içindeki yaşayıcıları birbirine ejnebi etip koydular. Ondan mesela şovattan ya ahaldan uzaktaki yaşayıcılar özünükü deyip kabul eden nokta sonu. Yani tarihi bilen yok, seven bilen yok, öňünde nähil yaşaptyr, şuwat nähil ýagdaýda yaşaptyr. Şol köpçülik şuwatlardan uzak tutulýar, maglumat bolmansoň, yani garaşdyrylgam dilde diňe fasat bolupdy. Göktepe'nin finan özünki değerli deyip kabul edildiler. O skill ne düşünüyordur? Şoň netijesi han özü alym şonuň. Mustada bir şeýlerden tutmaça. Gökbörenin aýdymy diýýäm kawa türkmenler nemede düşürenip şonu yurttaşlar sinetsin. Türkmen halkın sen şunun ýaly bolmaly, şunun ýaly bolupdyr. Şunun ýaly ýagdaý Allah'dan gelipdir. Kader zat diýerler. Takdir diýär türkmençe. Şunun ýaly ýagdaýda sen ýaşamaly diýip, şu filmde şonu akuratça diýip görkezdirler. Şonu bir gerekde düşünmeseler iki çöle gaýtalap görsünler ýurtdaşlar. Şu taýda türkmenin sen şunun ýaly bolupdyň, şu ad bar şol ýene-de şunun ýaly ýagdaýda sen ýaşamaly diýip görkezýärler. Propagandasyny edýärler. Propaganda edýär. O taýda bir sany ors bilen atışan bolýarlar, ölüşen bolýarlar bolýan. O jogaşýar gözüňe ilmeli däl senin her bir sözüne, her bir hereketine şu taýda berilýän saz bardyr. Görkezýän suw. Uşlar hemmede sinetsen senin nähil bolmagyny islenýändigini görkezýär şu taýda. O men şutada ne many açyk bolýan, sözde garaşsyz diýdikden tutmasdan bunyň sebäplerini düşündirelik. Dogry dünýä döwletleri tarapyndan ikrar edildi Türkmenistan garaşsyz diýilip, ýöne o döwletler bilýänlerler hem bolýan, görmezden gelýänlerler häzirki wagtda Russiýanyň bir koloniýasydygyny, imperiýanyň koloniýasydygyny. Türkmenistan häzirki wagtda elbetde Rus imperiýasynyň koloniýasy diňe Türkmenistan däl, bütün Orta Aziýa döwletleriniň hemme hem şeýle. Bunun suutnamalaryny açyk görkezlerini Türkmenistanyň içinde birinciden yani Gurbanul Goşadyrnak içindäki Gurbanul Berdimuhammedow prezident wezipesi başynda oturan wagty 27 oktyabr 27 sentýabra geçirilmeginiň sebäpleriniň biri Türkmenistan öz başlap dälliginiň bir anyk suutnamasy, ýani garaşsyz dälliginiň anyk suutnamasy. Bir suutnama, ikinci suutnamasy Türkmenistanyň orta mekdeplerine ýa bolmasa döwlet derejesinde Rus mektepleri vardır. Döwlet derejesinde alınıp barýan Rus mektepleri. Ýaşlar okudylýan Rus mekteplerde. Yani Rus mektep diýilen zat näme üçin bolmaly? Sen öz başda döwletlerin islenlik bir ýerine, mesela maýdaly Ýewropada Rus mektebi barmy? Ya Türkiýede Rus mektebi barmy? Ya aýda Arap döwletleriniň islenlik bir ýerine Rus mektebi barmy? Bolup biler, Rus kurslary bolup biler. Yani hususy bir näme tarapyndan açylan kurslar bolup biler. Yani sen döwlet derejesinde näme üçin Rus mektebi alyp barýarsyň häzirki wagtda. Ve döwlet derejesinde döwlet adamlaryny işleýän, yani syýasy adamlar Rus familiýaly adamlar. Näme üçin bolmaly bular? Yani sen öz başda döwlete. Ya näme üçin Türkmenistanyň milli howpsuzlygy Ruslara bagly? Häzirki wagtda Ruslaryň protokoluny ýerine ýetirip oturýarlar häzirki wagtda. Yani bu suutnamalar Türkmenistanyň garaşsyz dälliginiň ikrar edýän suutnamalar şular. Ve bunyň propagandaň ýollary bilen Ruslar biziň dostlukly gatnaşyk edýär, dostlukly döwletimiz ýa palan kysmydan diýip şoň propagandasyny ýöredip Ruslar bilen iş çalışýanlaryny aýdýarlar da ýani. Döwlet telewizionyalaryna ýa halka ýetirýän habarlaryny. Bu näme diýmek bolýar? Bu Türkmenistanyň öz başdaky dälliginiň anyk suutnamasy diýmek bolýar we Türkmenistan garaşsyz dälliginiň anyk suutnamasy bolýar. Söz we garaşsyz elbetde oly
döwlet derejesinde propagandasyny edip ine bizim garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy ýa 32 ýyllygy ýani ýene şoňa meňzeş 33 ýyllygy diýip bayram bellerler ýöne şoň propagandasyny edýärler-de häzirki wagtda. Ýa. Awene ine 27 sentýabram ine şoňa iňdirmekleriniň sebäbi ine garaşsyz dälliginiň anyk suwtnamasy bolýar. Ony näme sebäpden 27 sentyabra düşürdi? Ok 27 oktýabrdan 27 sentyabra näme üçin düşürdi? Ha bolup biler biriniň dowlanyny bolup biler ýa biriniň ardan çykan ýyly bolup biler ýa Gurbanuly Berdimuhammedowyň toý eden güni bolup biler. Belli däl ýöne şonu 27 oktýabrdan 27 sentyabra düşürdi. Ya bu düşürülmek mümkin zatmy ýani 27 oktýabr ýa-da garaşsyzlyk bolan günüňi. Dogry ol tasdiklanly ýöne ol tasdiklanylsa ýagdaýda da bu derejede etmek mümkin näl zat däl ol. Bilýäs nägelik derejede garaşsyz bolanlygyny. Yani bu göz cinayet dälmi diýjek bolýanym. Yani 12-nji ýanwary, yani Göktepe galasynyň basylyp alynan gününi aýyrdy, ýani nemesinden aýyrdy. Bayramçylyk dawr nemesi şäheretinden aýyrdy şonu. Bayramçylyk hasap edilýär, milli matam güni hasap edilýär da bayramçylyk diýsem ýalňyş ýat berdi. Onuň döwlet derejesinde alınıp barlýardy milli matam gününi. Millet şu 12-nji ýanwarda ýaz tutýardy ine Göktepe galasynyň syrlan güni. Müňlerçe 10 müňlerçe, 100 müňlerçe bizim ata-babalarymyz, türkmenlerimiz toprağı üçin jan berdiler, şehit boldular diýip ýaz tutýardylar. Ben ýadyma düşýär ýani kiçilikden. Bizin garrylarymyz ýaz tutýardy hakykatda. Ýawamyz öwliýalara gidilip nemeler aýat doga okulýardy, arastaçylyk işler geçirilýärdi 12-nji ýanwar güni. Millet halk bolup ýaz tutýardy. Ýöne şonu aýyrdy. Aýyrmagynyň sebäbi mine şu nebsin bir imperiýanyň koloniýasy bolup, şol nemäni ýatlamasyn, halk bolup şol halk unutsun, ýadyndan çykarsyn şu Göktepe galasyndan bolan walşyçylygy, weýrançylygy diýilip edilýän oýunlaryň biri şu. Ya garaşsyz bolanlygyny aýyrsyn ýa unutsun kellesinden. Garaşsyz däl, Rus imperiýasynyň koloniýasy diýmekligiň asyl düýp manasy şol. Şol bolýany 27-nji oktýabra geçirmeniň nemesi. Ve Rus mekteplerim häzirim dowam edip otur. Häzirlerim özüm türkmen mekteplerden geçen ýerde kepleşik etdi türkmen mekteplerini. Türkmen institutlaryny, universitetlerini okudylýan ýaşlara, taliplara näkilik maddada nimeler mümkinçilik ödürleýärler. Bu ödem ýanky garaşsyz dälliginiň anyk suwtnamasy. Ve garaşsyz boljak bolsaňam, neserdara sözüm öýlen, garaşsyz boljak bolsaňam sen ähli tarapdan nemäň bolmaly? Halkam garaşsyz erkin hereket etmeli ve şol wagtyň özünde ähli guramalaram garaşsyz bolmaly. Ýani kanunlaşdyrylan ýagdaýda, ýani kanunyň üstüne gurulan ýagdaýda garaşsyz döwlet bolmaly sen o ýerde ýanky nemäni aýdyp geçjek bolýan berdi. Siýasy reforma we ykdysady reforma geçirilenden soň garaşsyz bolup bilýärsiň sen. Şol reformalar geçirilmeden sen garaşsyz, sözde garaşsyz bolýarsyň edil häzirki ýaly. Instadaç boşayna terkenäne o kararsızlık diýdik, bir taraplyk diýdik gene Göktepe alanyň kynmagy, ýurdun kynmagy da. Tersine olsa orslary söýdirýärler, ýani olsun kulturasy diýip görkezýänleri aýdym saadym getirip görýär Moskwada zaparkyn tirýärler, terkin getirýärler, olsun fasadyny getirip görkezýän orsa näle gowy ine olimpiadalarda dakiden bolýarlar orsaja elýan ine sen başarjan. Bizinkilere pagon takşlar ýalda, ine sen zor adam sen diýip medal takýarlar. Aslında seyret otursan orsun kulturasy yani gündelik yaşamak düzgün bolýar da kultura bolanda başga döwlet we ýurtlary ýani uluslary ýigrenmek bilen istetseler ana bile değişleýärem. Bize çurka baran diýmeleri, bizim ýurdy talamaklary, şu neçele bizim ýurdun içinde eller var. Yani orsun kulturasy ene şaýda. Şol bir taraplygam şonuň üçin dol tanadan oklar da. Ýogam
Bäden bir sarhyn çöşlek görürsen aňyrsy gelýär da taryhyň aňyrsy suwatky seniň ýaşaýyşyň, düzgünüň, geljegiň. Şoň üçinem döwlet hem milli hem döwlet derejesinde belläni oklaşan ýatyrymlar bir tarapdan. Garaşdyrylgan beýan gaýdyşyň ýaly taryhy bir agram bolmansoň diňe fasat ütedip böler suwatky prezident diýip atlandyrylanlar bar. Şolam öz wähidine ütedýän gaýdyp düşündim men. Öňünden taýlyk görýärler da şalarda men setip taňryňa mene maňa çokunyň, maňa tapyň. Şoň ýaly Ol öz dakbedini ütkedýän däldir Serdar. Ol öz dakbedini hereket edibilen ok öz nemesine da ýöne oňa berilýän buyrukdur. Şoň şeýle ütketmeli diýilip. We olan şo buyrugy protokoly ýerine ýetirýän bolmana çemeli. Siýasy garaşy diýdiğim şol deme da hökümetiň peýdasyna ýagny şu wagtky biziň ýurdu saklap duran ors elleri bar KGB'niň işi ýene yüzde sersen şolaryň bähbidine bolýar da sen azyk siňiräk etseň azyk aňyrana gidýär. Owa. Ya men şu nemedemde aýdamda 92-nji ýylyň 27-nji oktýabr diýip aýdypdyrna bagyşlaň illeşler. Ýalňyş aýdypdym 91-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan garaşdyrlygyny aldy. Men başda ýa 92 diýip aýdandym. Bagyşlaň bütün storiýany emänler. Şolar ýaly Serdar ýa buny açyk görünüp duran zat ýöne şuň propagandasyny häzirki wagtda ýerine ýetirýärler da ýöne buny gündeme çykmalyga halkyň bilmeli zatlarynyň biri. Bizem şoň üçin bilýänimizi ekranlarda bir ýözary gepleşip geçirip halk bilen paýlaşaly etnim etdik. Bilýäňi, eşitýäňi, görýäňi öz ýurtdaşyna ýetirip durmak bolmaz, sen günahkar. Onsoň Türkmenistan neme däl, diňe 30 ýyldan bäri garaşdy däl. Köp ýyllardan bäri diýsek has sowru bolar. Neme öz başdak bolmadyk türkmen halky. Ýa türkmen bolup öz başdak hereket etmedik. Ruslardan öňem Arap imperiýasynyň golastynda bolan. Häzir Ruslar bilen deň hatarda Arap sindromuny ýaşaýas biz. Hem Rus sindromu hem Arap sindromu türkmeniň nemesinde içinde aýlanyp dur häzirki wagtda. Arap sindromu şo dinleşdirme, musulman dininiň neme edilmesi, kabul etdirilmegi we Rus sindromu mene görüp duransyňyz häzirki wagtda Ruslara bolan aşyklyk ýa Ruslary bolan neme garaýşlary türkmen halkynyň. Budam nähilek derejede bundan soň nähilek derejede dowam etip biler. Olam sonra galamaty häzirki wagtda bu zatlar açyga çykarylyp otyny garaşdy bolman bir imperiýanyň golastyny ýaşaýanlyklarynyň suwutnamalaryny biz köp 2019-njy ýyldan bäri 3 ýyldan bäri aýdyp gelip otyrdyny. Türkmenistan öz başdak däl, türkmen topragy, Türkmenistan diýilen ýurt türkmen halkynyňky däl. Yani sözde öz başdak bolsa boluversin ol. Rus imperiýasynyň isledikleri wagt koronavirus pandemiýasy wagtynda türkmen halky öz watanyna gidip bilmedi ýöne türkmen Russiýadan Türkmenistana islendik bir adam giriş çykyş edibildi yani. Girip bildi Russiýadan Türkmenistana we Türkmenistandan Russiýa. Ýa-ki Kremliniň adamlar has bolsa. Yani sen öz watanyň topragyň ýurdun eýesi, topragyň eýesi halka. Yani halktan başka halk girip bilmeýän bolsa diýmek başka hiç bir adam girip bilmeler diýilen näme bolmaz ýerde. Düşün mani çykmaz ýerden. Ýöne gynansak da biziň halkymyz şu zatlary görüp bilenok. Gördürmemeligi üçin şular ýaly propagandalar ýerine ýetirýärler, alyp barýarlar. Göz goýugçylyk işlerini alyp barýarlar. Biden çykdy çykarlardan. İş edinip. Şowa. Şol propagandaçylara, ýani ýaýradýançylar diýýärler, ýalňyş taryhy, ýalňyş düşünjäni, kulturany ýaşadýanlar ol adamlarda ahlak diýilen zat düşünje ýok da, ganda ýok, damarda ýok mende ýok. Ta näsine sen belli bolar, olar
garaşsyk bolsun, bolmasyn hiç ýyly näme agramly sözler götermeýär onuň beýnleri var. Çok benim karnım doýanny üç gelenini bilýär olar. Oğlum okuttum diýä bolyn. Onlara ors aşyklygan bolup biler olar. Ara başylan bolup biler olar. Bildiren o şoňsam hökümetiň daşynda da üşýän şonuň ýaly musor halkyň ýüzünde görkezýär, şolaň öz ýaşaýjyndan görkezýär, halka köpçüligi şonuň ýaly bolmaly diýip kabul etdirjek bolýarlar da. Şonuň ýaly ýaşamaly, şonuň ýaly taşynyň ýaly ýalňyş taryhem bolsa dogry diýip kabul etdirip şonu kultura hökmünde siňdirjek bolýarlar da. Hawa. Şeýler. Bolýa Serdar aga bir gysgaça gedip gepleşip geçirelik da wagtymyz hem çäkli. Şu ýerde jemläýeli. Nemesi? Öyle sağ üçin. Sağ olun vatandaşlar dinleyenler için.